Sizin öz-özüňize bolan syýlagyňyz, söýgü bilen satuň arasynda gönümel baglanyşyk bar. Ýokary gazançly, has üstünlükli satyjylarda öz-özüne bolan syýlagy ýokary derejedir. Her gezek siz öz-özüňize men özüme ýaraýaryn, men özüme ýaraýaryn, men özüme ýaraýaryn diýip gaýtaladyňyzsa, sizin özüňize bolan hormatyňyz artyp, sizin üstünlüğiniz artyp başlar. Sizin üstünlüğiniz näçe uly bolsa, şonça da öz-özüňize yarap başlarsyňyz. Akyl taýýarlygy, fizik taýýarlyk bilen desseňdir. Egerde siz günnelik akyl türgenleşigini geçseňiz, onda özüňize bolan syýlagyňyzyň derejesi we sizi gurşap alýan dünýä bolan şatlykly garaýşyňyz has hem ýokarlanar. Siz özüňize näçe gowy yarasa, şonça da sizi töwereňizdäki adamlar yarap başlar. Sizin potensial müşterileriniz sizi näçe gowy görse, şonça da olar sizden köp zat satyn alarlar. Ýa-da sizi öz dostlaryna maslahat bererler. Meniň hemme aýdýan zatlarym soňky 10 ýylyň dowamyny köp sanly geçirilen barlyklar bilen berkidilenler. Sizin öňde barjy satyjylar ýaly pikirlenmeňiziň uly üstünlüğiň başydyr. Şonça da siz öňde barjy satyjylar ýaly pikirlenip başlarsyňyz. Sizin özüňize bolan hormatyňyz artyp başlar. Siz özüňize gün-günden yarap başlarsyňyz we siz hemme başlan işleriňizi şadyan we edebi çemeleşersiňiz. Siz güýçli we bagtly bolarsyňyz. Sizde güýç peýda bolup, siz has edermen bolarsyňyz. Siz köp duşuklary geçirip, tanışlyk dawaralaryňyzy üstünlükli geçirersiňiz. Siz köp satulary geçirip, köp pul gazanarsyňyz. Haçanla siz öňde barjy satyjylara mahsus hereketleri etseňiz, sizin durmuşyňyz tomuz säheri ýaly açylar. Gelin başlalyň. Satyň ýokary derejesine ýetmekligiň birinji açary. Hajow erzellik. Bu bab ören wajypdyr. Siz öz ýagdaýyňyzy şu ýerde goýmaly. Köp satulary amala aşaryp ýokary üstünlükleri gazanmaly. Şertde özüňe bolan söýgüni artdyrmaklyk söýleýän adamlaryň köpelmegine getirýär. Öňde barjy 20 göterim satyjylar dünýädäki 80 göterim satulary geçirýändiklerini bilmeýärler we özüni öňde barjy menejer derejesine degişledýärler. Ýygy söýleýän satyjylar sizin öňüňizdäki açylan mümkinçilikleri şadyanlyk bilen garaýarlar. Olar öz hyzmatlaryny satmak bilen öňde goýan maksatlaryna doly ýetjekdiklerine ananýarlar. Mundan başga da olar öz meýilnamalaryny amala aşmaklygyna önamly gurulaýarlar. Sizin satuwdaky aýgytly ädimiňiz üstünlük gazanmak borjuňyzy öz üstüňize almaklygyňyz bolmagy mümkin. Ýa-da öz uruňyzy ingo bolup saýlamaklyk borjy. Siz şuun çözgüdi kabul edin. Men 27 ýaşymda wagtym meniň durmuşymy üýtgeden zat barada aýtmaga ruhsat berin. Bir näçe ýyllaryň dowamynda maňa bir pikir gelýänçe aýlanyp gördüm. Şu günkü günni öňde barjy 10 göterimdäkiler başlanýaça aýzaky 10 göterimiň düdüminde boldular. Şu günkü ösýänler öňler gedaýçylyk edýärdiler.
inni sizden soramağa arzusa dedin. Nädip durmuşun davarasına düşmeli? Bu sorawa ören yöne koy jogap bar. İlki bilen işleyenlere koşulun. Ençeme adamlar durmuşun bu täsinliklerine yetmene ımtınýarlar we ol adamlara hayran alýarlar. Emma şol durmuşa yetmek üçin hiç zat eden oklar. Siz işleyen adamdan adamlara golay bolmaly. İkinciden siz buların arasında ayrılmalı dälsiňiz. Erjellik bilen ädime ädim öňe hereket etmeňiz. Öz üstünlüğünüzi we biliminizi her gün, her hepde, her ay kaytalap durmaly. Allah'ın yaradan gök asmanının yetişişi ýaly sizem öz uğruňyza önamly ösüşleri kazanmaly. Egerde siz şu maslahatlara eýerip şu ýoldan ýöreseňiz, sizin ýokary gazançly satyjy bolmagyňyza dünýäde hiç bir adam piýasel berip bilmez. Durmuşyň şu öwrümi bu çözgüdi kabul eder. Bir näçe ýyl ozal men anyk göz ýetirdim. Üstünlük bilen çökmekliğin arasynda aýdyň kesgitli netije kabul etmeklik ýatyr. Tä gerekli maksada ýetýän çaňyz durnukkullygy we erjelligi gaýtalap durmaly. Dünýä öz durmuşyny gowluga üýtgetmeklik isleýän adamlardan doly. Emma olar goýulan maksatlara yetmek üçin durnukly çözgüt kabul etmegi başarmaýarlar. Bolmak isleýän adamsyna göz öňüne getirmek, men gowy diýip aýdygyderli gaýtalamak we gerekli maksada ýetýän çaňyz durmuşyňyz üýtgeýänçe gaýtalap durmaklyk wajyp. Onuň üýtgemegi ikuşdyr. Satywyň ýokary derejesine yetmekligiň ikinji açary. Batyrlyk, gaýdusuzlyk, öňde barjy satyjylar üçin gorku bilen hemişe görüşýärler. Ol köp wagt satyjylary aýda gaýtarýar. Sizin üstünlüğünüze barýan ýoluňyza piýaskel berip berjek gorkuýnyň iki görnüşi bar. Yeňilmeklik gorkusy we tankydy ýa-da aýdyna gaýtarmak gorkusy. Hakykatda yeňliş we terk etmeklik sizi ynjydyp aýda çekmäne eýsem yeňiş we terk etmekle bolan gorkuy sizi bu ýagdaýlara salýar. Yeňliş we terk etmekle bolan gorkuy sizi ilkinji nowatda etmeli işleriňize saklar. Men ýaş satyjy bolan wagtym hiç zatdan gorkmadygy öwrendim. Zähmet gahrymanlarynyň beýleklerden tapawudy onuň gaýdusuzlygyny beýleklere garanyňda bir näçe minut uzak saklap bilmekliginedir. Biziň hemme duşýan adamlarymyz yeňişde we terk etmeklikde gorkýarlar. Emma gaýdusuz adam gorku bilen söwüşip öz etjek işlerini edýär. Ortaça statistika maglumatlara göre adam gorkudan gaçyp gorkuýuny basmaklygyna ymtylýar. Amerikan aktýory Glenn Ford aýtdy: "Haçanna siz korkýan zadyňyzy esseňiz, onu gorku siziň durmuşyňyza eýe bolar." Ralph Waldo Emerson şu sözleri okandan soň durmuşy düýbünden üýtgedi. Egerde siz durmuşyňyzy düýbünden üýtgeçek bolsaňyz, ömür boyu öz gorkýan zatlaryňyzyň üstüne işleň. Gelin, siziň dikkatyňyza has güýçli sözi hödürläliň. Siz onuň kömegi bilen yeňliş we onuň däl jogaby almana gorkusyny
yeňip geçip bilersiňiz. Siz özüňiz aýdygyderli gaýtalan. Men alyp çykaryn. Men alyp çykaryn. Men alyp çykaryn. Siz men alyp çykaryn diýip näçe köp gaýtaladyňyzsa, şonça da gorku adalar we şonça da özüňizde bolan sarpaňyz artar. Haçanna siz men ingowsuy, men ingowsuy, men alyp çykaryn diýip gaýtalaňyzda siz özüňizde bolan anamňyzy, hormatyňyzy şeýle derejä çenli güýçlendirýärsiňiz welin sizi soňra saklamak mümkin däl bolar. Hut şu çemeleşme bilen netijeli işleyen satıcılar tapawutlanýandylar. Satywyň ýokary derejesine ýetmekligiň üçünji açary. Wepalylyk öňde barjy satyjylar öz kompaniýalaryna wepalydyrlar. Olar öz önümlerini we hyzmatlaryna we öz müşterilerini ananýarlar. Has hem olar özüni we üstünlüge yetip biljek okuyuplaryna ananýarlar. Sizin özüňizde bolan anamyňyz we sizin tarapyňyza hödürlenýän önümüň hilli we onuň adamlar üçin peýdalydygyny anandyrmaga bolan okuyuňyz arasynda gönü baglanşyk bardyr. Satuw aktyny köpülenç, ruhu welentlik, ihlasly geçirmegi diýip atlandyrýarlar. Sizin ruhu welentlik, ihlasyňyz näçe köp bolsa we siz satýan önümňizde näçe köp banansaňyz, şonça da sizin ruhu welentlik, ihlasyňyz täsirli bolar we şonça da sizin müşterileriniz täsirlenýär we size zerur bolan hereketleri yerine ýetirip başlaýarlar. Bugün aladaçyl gatnaşygyň satuw potensialyna has zerur element bolup durýanlygyny bilýärsiňiz. Şeýle hem size sizin işiňiz näçe köp ýarasa, şonça da öz kampaniýaňyza sizin hödürleýän önümňizde, hyzmatyňyza wepaly bolarsyňyz we munyň bilen elbetde sizin satyn alyjylar barada aladaňyz has oňat ýüze çykar we siz şonça da satyw barada ölçenip biçilen netije gelmek üçin kömek etmäge ýakyn durarsyňyz. Şeýlelikde siz ähli zatdan köp pikir edýän adamlaryňyz bolup durýar. Öz özüňize gaýtalan. Men işimi gowy görýärin. Men işimi gowy görýärin. Men işimi gowy görýärin. Ähli öňde barjy satyjylar özlerini we öz işlerini gowy görýärler. Olaryň müşterileri muny duýýarlar. Netijede müşteriler olardan zat satyn alaslary gelýär. Olar bilen gaýtadan söwda etmek isleýärler we olary dostlaryna we tanyşlaryna maslahat berýärler.